Türkmenistanda raýatları çağırış boýunça harby gulluga almak we gulluk möhletini tamamlan esirleri öýlerine uğratmak işi dowam edýär. Şunlar harby gullugy tamamlap öýlerine dolanan öňkü esirler ofitserlerden harby biletleri almak üçin para bermeli bolandyklaryny Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatynyň habarçysyna gurrun berdiler. Harby gullugy tamamlap öýlerine gelýän eskerleriň ýanyna ofitserler Otlu welaýatyň merkezi şäheri Türkmenabada ýakynlaşan mahaly her eskerden 100 manat bermegi soradylar. Olar eskerlere pul bermeseňiz harby bilediňizi berjek däl diýdiler. Eskerleriň köpüsi ýanyna puldan çykaryp berdi. Käbiri 70, käbirde 50 manat berdi. Eskerleriň arasyna ofitseri bar pulum şu diýip 20 manat berip harby biletlerini eline alanlar emmar. Dip Daşoğuz welaýatynda gulluk edip geçen hepde öýüne dolanan öňkü eser aýtdy. Onuň sözlerine görä ofitserler ýanynda pul bolmadyk eserlerden öz enatalaryna jaň etmegi talap etdiler. Bu eserler enatalaryndan ofitseriň beren telefon belgisine 50 manat geçirmegi soramaga mejbur edildiler. Habarçymyzyň maglumatyna görä ähli harby bölümlerden Türkmenabada gelýän otlularda 2-3 sany harby ofitser bolup eserleriň harby biletleri olaryň elinde bolýar. Ofitserler harby gullugy tamamlap öýlerine gelýän eserleriň tertip düzgünne şol sanda spirtli içkileri içmediligine gözegçilik edýärler. Olar eserleri enatalaryna tawşyryp harby bölümlere dolanýarlar. Bu ofitserler ahal ýa-da vilayatlaryndaky wagzallarda düşüp, hani kimi ýer ýaly çörek, somsa ýa-da suw almaly diýip eserleriň ynamyna girip, olaryň pullaryny aldylar. Ýöne olar otla ýzyna gelenlerinde çörek, somsa ýok eken diýip eserlerden alan pullaryny hem ýzyna bermediler. Dip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran harby gullugy tamamlan başga bir öňkü eser aýtdy. Azatlyk bu aýdylanlar barada Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi bilen habarlaşyp, goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda çağırış boýunça harby gullugy geçýän harby gullukçylary harby gullukdan boşatmak möhsümi we ýurt raýatlarynyň harby gulluga nowbatdaky çağırylşy şu ýylyň oktyabr-dekabr aýlarynda amal edilýär. Prezident Serdar Berdimuhamedow bu baradaky permana 17 sentýabrda gol goýdy. Türkmenistanda eskerleriň harby gullugy gidýän, harby gullugy geçýän ýa-da harby gullugy tamamlap öýlerine dolanýan döwründe para bermäge mejbur bolýandyklary barada Azatlyk ýyllar boýu habar berip gelýär. Enatalaryň bir näçesiniň geçen hepde habarçymyza gurrun bermegine görä, harby ofitserler gulluk möhletiniň tamamlanan wagtynda öýlerine gitmek isleýän eskerlerden 1000 manat para soraýarlar ýa-da öz öýlerini awatlap bermegi talap edýärler.